Karamdağ birinci Berdimuhammedowyň içalılık howesi we diktaturanyň propaganda terrori barada 5 kelime söz. Türkmenistanyň habar çeşmelerimiziň derýan maglumatlaryna göre öz işlerini daşary ýurtlarda yeterlik derejede üstünlükle alıp barmaýanlygy üçin Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerine ýagly käýiş eglan edilipdir. İşleri güýçlendirmek niyeti bilen Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ştatdan daşary agentleri Farida Balkunova we Pakirle Kole Abu Hasana hem-de Söýünç Efenowa medeniyet pudagyny degişli alış-çalış programmasyny perde tutunup Türkmen medeniyetine howesek hem-de sowgat peşkeş üçin Türkmenistana gelip hukuk goraýjy guramalary garalap diktatura arka durup biläjek daşary ýurtlulary aktaryp tapmak üçin olara ýörüte tawsyryk berilipdir. Читаем и слушаем в интернет. Не так, как мы смотрели властные глаза. Здесь это, как сказать, Наташа, это великолепно. Ýörüte gulluklaryň bu mesele boýunça eden soňky tagallasy başa barmady. Ýagny agentlara daşary ýurda çykmaga viza berilmedi. Мы сейчас вам скажем сногсшибательную вещь. Наши ребята не получили визу. Германские посольства сегодня нам уже второй раз отказало визу. Diktaturany güýçli depkinne ýaýbanlandyrmak bilen bir hatarda daşary ýurtlarda ýaşaýan özge pikirli adamlara basış, gysış görkezmek we olary açaçan iýdarlamak gün saýyn güýçlenýär. Ýörüte gulluklaryň işgärleri hökümetden närazy ýaşlary anyklamak üçin Türkiýanyň ähli mesjidlerini antaw gözleg işlerini alıp barýarlar. Diktaturanyň uzyn eli azatlygyň türkmen gullugynyň Türkiýedäki öňkü habarçysy Döwlet Baýhanowa da baryp ýetdi. Onuň ömrüne we azatlygyna howp salýan Türkmenistanyň ýörüte gulluklary özlerini Türkiýede data arkaýyn alyp barýarlar.